Ýedilenji jelese Dersi Sahihi Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Öten akşam gürrüň meň elimden çykdy. Başga bir mowzuga girip gitdim. Arada şijre bolýar, näme hikmet bar Allah Taalanyň özi gowy bilýär. Gürrüňimiz şundan şeýläk ýazdy ki, ertir kyýamat güni Ümmet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemiň ulakan umydwarisi şefaat. We şu şefaata iki zat gerek bir adam şefaat şoňa nesip etjek bolsa, Allah Taala şu bendeden razy bolmaly we Hudaý Taala ejaze bermeli bir ýerine sen bar falany şefaat edip bilýäň. Onsoň öten agşam gelen oglanlaryň-da biri şo mowzugyň üstünde bir zat sorady. Awwal elbetde şo bähsi şefaatda zatda muňa jogap berlipdi. Ki Hudaý Taala razy bolsa, başga adamyň şefaaty nämä gerek? Indi sorag şuda. Sen aýtýarsyň ki, Huda biri pygamber, öwliýa, şehitle, ulamala birini şefaat etjek bolsa, Allah şol adamdan razy bolmaly. Razy bolandan soňra şefaat nämä gerek? Başga bir diläp almaklyk nämä gerek? Gürrüň şuň üstüne ki, Allah Taalanyň bir goýan düzgüni bar. Her kimiň sogaby kän bolsa jennete garşy gitýär. Her kimiň sogaby az bolup günäsi kän bolsa jähenneme garşy gitýär. Onam şu suratynda wagty bir adam şu dünýeden günäkär bolup gidipdir. Günäsi kän. Awwal goýlan düzgün şeýle. We men haffat mawazinuhu her kim terezi ýeňil bolsa barjak jaý jähennem. Ýöne Hudaý teberek we taala şo bendäň bir zadyny söýüpdir. Şu günki hadysda gelýär. Bir zadyny söýüpdir şoň imanyndan, towhidini söýüpdir. Ha, imany bilen gabat ahlagyndan bir zadyna hoş gelipdir. Haýsy bir eden işinden hoş gelipdir. Onam Hudaý taala şony bagyşlajak bolýar. Onam indi bagyşlap, şu durşuna bagyşlansa, awal goýlan düzgüne ters. Keşiň günäsi kän bolar. Şu taýdan ştadyr tepsire bar. Bila nisbet eýne tamam patyşanyň tepsiresi bar. Gaýraň zyndanlaryna şo gözeşbetiller. Haçan bir afuw degerka diýip, şo-da Hudaý tebarek we taalaň bila teşbih afuwsy şo. Allah maaf etjek bolýar, ýöne kanundan ezafa özüne bir Hudaý tebarek we taala şu tada bir düzgün düzüpdir, şol mebna bilen şol şefaat diýilýän zat ynsana nesip etjek. Oňam şo taýdan ulakan gaýgy nämäň üstüne bolmaly boldy? Biz Hudaý taalany razy etjek bolmaly. Oňa Allah taala razy bolsa, Oňam galan işler hal inşallah taala. Otam ýene gürrüň şuň üstünde indi ştada. Öten akşam şoňa bir eşara bolup geçip gitdi. Ki sahabe-i kiram radıyallahu anhum ýürekleri baýynki dogry şerigata görä amal edip berseler de gorkup gezipdirler şolar. Gorkýarlarmyş Hudaýdan. Men jenneti bolarmyka, cehennemi bolamaýyn, men özüm şi Allah Taalanyň makbulmyka? Men şi merdut bolamaýyn, men munafyk däldir näşe men özüm Hudaý Taalanyň ýanynda? Şola gorky gezipdirler. Näme diýip? Şom Pygamber Hudaý aleyhisselam şolaryň terbiýetinde iki taraplaýyn kem aýdypdyr şolara. Onam olar hem beter umydwar bolupdyrlar, hem gaty gorkupdyrlar. Ýani şo terbiýet insan dini şo form düşünse bara, sen haýsy bir sogabyň içinde gezip, haýsy bir günäden çekilip gezýärsiň. Haýsy bir entejik sogap işe höwesjeň bolup, Haýsy bir güne entejik-de bolsa, şondan gewräňi çekip başlaýarsyň. Mabada şundan tutamasyn biz diýip. Men şunuň üçin gije şoň bir näçe muradyny okyp bereýin. Pygamber Hudaý aleyhisselam iki tarapyny aýdypdyr. Babu ma jaa fi fadlil buka min haşýetillah. Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh bab baglapdyr. Allahdan gorkmaklyk we Allahdan gorkup aglamaklygyň nägadar fazileti bar. An Ebi Hüreýre radiyallahu anhu kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Pygamberimiz şeý diýip aýtdy diýär ki, la yelicun nara raculun beka min haşyetillah. Bir adam Allahdan gorkup gijede görümde her wagtda bir günäsinden gorkup, Hudaýa sataşmadan gorkup, soňum näme bolar diýip gorkup aglaýar. Şol adam oda girmez hatta yaudal lebenu fizzara. Eýni emjekden, goýnuň emjeginden, süýdüň emjeginden, sygryň emjeginden süýt çykanda şu öwrülip şoňa girmeýşi ýalak, bir adam-da her wagtda bir wagt Hudaýdan gorkup aglasa, şol adam-da öwrüläp oda girmekligi boljak zat däl diýipdir. Yzyndan-da ýene aýdypdyr, Ve la ýeştemi'u gubarun fi sebilillah ve duhanu cehenneme. Bir adam-da Allaň ýoluna gaýdyp, mesjide garşy gaýtýarsyň, tälim üçin gaýtýarsyň, gürrüň etjek bolup gaýdýarsyň, şu arada şo bilen cehennemiň ody-da üýşmer diýipdir. Ýani şu gadar şular bir gawy amal. Şygadar bir Hudaý Tagala söýgüli zat ki bir adam Hudaýdan gorkup aglapda şol adam cehenneme düşer diýen gürrüň ýok. Bu bir adam Allaň ýolunda metjide haýsy bir haýry işe ýaraşdyrmana, bir bendäň bergisini bermäne, bergisine kömekleşmäne, meriziniň aýadatyna, şularyň hemmesi Allaň ýoluna gadamla, şu Allaň ýoluna gadam ardypda bir adama Cehennemiň tüssesi degsin, bu-da bolmar diýipdir. Indi şi kepiň bir tarapy şindi. Şuny bir adam bir şuny eşitse, ki biziň türkmen ilimizde köplenç şu kepiň bir gapdalyny aýtýarlar-da. O hem näme etýär? Eý, hawa-da, bizden aglan ýerim bar meňde hi. Mende aglan ýerim bar, cehenneme girjek belli boldy meňki. Häzir şindi metjide gatnap ýörmen men. Pygamber de cehenneme dursun, cehennem tüssesi degjek diýipdir. Boldy da näme, başga zat gerek ýok. Onuň gaýgysyzlyk. Indi o birine gulak asyndy. Pygamber o gapdalynda aýdypdyr da şoň. O gapdalda näme diýýär? Ştada Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh bab baglapdyr. Bab näme üstüne? Babu men jaa men tekelleme bi kelimetin bil kelimeti liyelhiken nas. Adam bir adam bar, bir kep aýtýar, adamlar güldürmeden üçin. Kep aýtýar, güldürmeden üçin. Indi şuň hakynda pygamberimiz aýdypdyr. Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, "Inner racule le yetekellemu bil kelime la yara biha ba'sen." Bir adam bar, bir kep aýtýar diýipdir. La ýara bihi ba'sen, hiç oňa bir paýhady ýok. Oňa bir ähmiýet gaýyl däl. Hemin töli bir kep aýdyp goýberipdir. Ýahwi biha seb'ine halifen finnar. Şu bir kep derekli 70 ýyl cehenneme düşer diýipdir. Indi böyle bu gapdaly göze, o gapdaly göze. Pygamber Aleyhisselam şu iki gapdalyny aýdypdyr. Habardar bolup gezmeklik üçin diýipdir sahabalara. Indi hadise gelýär. An Jaddi radiyallahu anhu kal, semi'tun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Sahaba diýär, men pygamberimden özüm eşitdim diýär. Ýakul aýtdy, ki näme? Weýlul Weýlul lillezi ýakul aýtýardy, weýlul lillezi yuhaddisu bil hadis. Waý ol bir adamyň halyna ki adamlara gürrüň berýär. Nämeden üçin? Liyudhike bihal kawm. Adamlary güldürjek bolýar. Feyekzibu, ýalan aldaýar. Ýalandan öljek dogrulayar. Sen bir hakykat kepi aýdyp güldürseň hop onda müşkil ýok. Emma ýo ýalandan özünden bir kepler dogrup adamlary güldürjek bolup, hoş etjek bolup güldürse weýlul lehu weýlul lehu. Waý şonuň halyna, waý şonuň halyna diýip. Indi bu gapdalda sen hesap etseň göde nagadar bir hatarnak kep. Tuwfiya raculun min ashabihi. Bir adam Peygamber Hudaýyň ýaranlaryndan dünýeden gaýdypdyr. Fakale yani raculen ebşir bil cenne. Bir adam buşluk bolsun cennet bilen diýdi. Peygamberin ýary bolup ötdür dany. Peygamberin ýanyny ötdür, peygamberin ýary bolup ötdür, imanly bolup ötdür. Peygamber aleyhisselam oňa aýtdy diýä, beý diýme diýipdir. Cennet taňa diýme diýipdir şoňa. Buşluk bolsun cennet bilen saňa diýme diýipdir. Näme diýip? Awala tedri feleallehu tekelleme fima la ya'nihi. Sen näme bilýän, şaýat bir kep aýdan bolsun, ki şoňa peýdasy ýok. Peýdasy bir kep keplän bolsun. Ew bahile bima la yankusuhu. Ya bir zat diýip bahylçylyk edipdir. Ki şoňa hiç zerer berjekkä. Sen şu hesap, şu derekli gabyrda şu wagt tutup ýatanlygyny hesaba kitap çekilip duran sen näme bilýän diýipdir. Beý diýip aýtma diýipdir pygamberimiz şoňa. Niştada gören şu iki gapdalyna da pygamber bir gapdaldan buşluk berşi ýalak, o bir gapdaldan näme etdir? Pygamber gorkuzypdyr. Oňa şu ýagdaý ýüregiňde gelende bar, sen ýüregiň şeýdip durýar şeýle. Ýüregiň zol gozganaňda razymyka, narzamyka? Şu narzadan nädir ne? Om entejik sogap işe höwes bolup, entejik günä işden gewrän çekilýär. Emma türkmen näme etýär? Şu gün türkmen biziň öz ilimiz kefi ýarta aýtýar. Ýatan ökde iým ýok diýipdir diýip. Om hemme kişiden gör, fakat işlemeden gürrüň etýär. Ýatan ökde iým ýok. Emma şu ogul ýatan adama din ýok. Sen pitada dünýäni işlejek diýip namaz jamaatyndan galýaň. Namaz jamaatyndan galýan adama din ýok. O dünýe ýok ha diýip o kep aýdylman galdy. Oň gapdalyndan bir kep ýapşyrýarlar näme? Işlemek de ibadat diýerler, boldy da, soň bize ibadat kesip ýer. Namaz jamaatdan galýar ýöne. Ýa näme diýer, dok garna döwlet ýagar diýipdir. Şol iýmeli. Tapsaň iýmelinden, bokurdak ölinçe. Peygamber Aleyhisselam näme diýer? Iň ki teleke gaby ki adam ogly doldurýar garyn diýer. Teleke gapsy diýipdir. Iýmeli diýen gürrüň ýok, doýmaly diýen gürrüň ýok. Zyýadelewi dok garny döwlet ýagar, boş garny hikmet ýagar diýipdir. Boş otan aýdylan türkmende. Şoňa iýmeli diýýär-de. Emma sen özüň bir halat tadylda gelseň, sen şu az taam iýmekligiň seň fehmiň, derkiň, ferasatyň, tiz huşyňa şuň ähmiýeti bar heýoren. Bir derden ýalkar diýipdir diýýär. Oňam şo bilen hala iş edip gelip, bir derden ýalkar diýipdir. E, o tarapdan bir derden gargar diýipdir-de, ony aýdylman galdy. Oşa kefi ýarty aýdyp bar, hem ýarty adam bolup galdy. Enen kurun da. Namaz jamaata barsaň sogap, sen-ä oňarýarsyň aýt. Namaz jamaata barmasaň näme? Şo düşünilenak. Ýa hamana sen şu wagt awalky günlerde men yşarat edip aýtýan-a. Sen şu wagt hamana Miras barda hem şu wagt biri ene ölýär, ata ölýär, dogan ölýär, däde ölýär. Hom şony paýlaşdyrmaly da sen şu wagt. Nagadyr aýal doganlyk hakynda zulum bolýar. Ýa bolsaň ulakarrak aga ininiň hakyny bilan nisbet hakyny bermäň etýär. Barda sen oky sure Nisaň başlagynda aýat ýazda, dewaza, sizde, çarda. Allah ta şu taýda şu ady musulmanlary ki Dogan-gardaşyň hakyny, mirasyny iýipdir, ta namaz, metjit, jemaat bilen Hudaýa ýarlap bolmaýar-a. Ebedi jähennem diýipdir. Näme diýip? Şoňky haram et kesip ýa-da. Sen haramlak logman sen haram bolandan soňra sen hiç zadyň kabul bolmaýar. Otam şo taýdan bana şu zatlary her bir aňşalmaklyk gerek, iki tarapda ortamýana bolup gezmeklik gerek. Ýene şoňa meňzeş pygamberimiz sabyr kep bar. Babu ma jaa fi qillatil kalam. Pygamberimiz az keplemeklik hakynda aýdypdyr. Aýdypdyr yaqulu inna ahadakum la yetekallamu bil kalima. Siziň birden birden bir kep kepleýär. Min rizwanillahi. Allah şondan razy bolýar şo bir kepden. Ma yazunnan an tebluga ma balagat. Ol özüne bir derejeli kepdir diýipdir, gümany ýok. Bir kep kepläpdir, Allah şondan razy bolupdyr. Feýektubullahu lehu bihi we biha rizwanehu ila ýewmi ýelka. Om Allah Taala şol adam şu bir kep aýdypdyr, Allahyň razy kebini, Allah şol kebini razy bolupdyr şu zada. Bir aýdam ol ýerde. Otam Hudaý Taala ta mulagatyna çenli şu dünýeden imanly gidip mulagat etýänçe şoňa towfigatyny artdyryp, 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 şony jennete ýetjek diýýär. Bir çekeleme derekli. Emma o tarapdan näme? We inna ahadakum We siziň birden biriňiz le ýetekellemu bil kelime min sahatillah. Allah narda etjek hepba. Şeýle kem birden de bir ýerde aýdapdyrsyň. Ma ýazannu an tebluga ma balagat. Özüne bir narda bolar diýende gümany ýok. Bir kep aýdypdyr hem intori bir gümän edip dursa bir izafa kep diýip. Feyektubullahu aleyh biha sakatahu ila ýewmil Hudaý tebarek we taala şol adamy öz lanatyna salyp Ta şu dünýeden gitýänçä Hudaýyň gözünden çykyr şo diýip. Otam şo taýda bar musulman doganlarym, ýani şu iki tarapy da derňäp ýaşamak gerek. Kuranda da şu gelýär. Kuranda da şu gelýär. Wallazina yu'tuna ma ataw we kulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun. Wallazina yu'tuna ma ataw ol erkekler ordenalary ki etmeli işlerini etýärler, bermeli zatlaryny berýärler. Etmeli amallary etýärler. We kulubuhum wajilatun ýürekleri gorkuda ennahum ila rabbihim rajiun bişek şolar öz Hudaýyndan ýaňa öwrülip barjak. Allah baryp näme jogap bererka ýürek gorkuda diýip. Etjek işlerini edip gorkýarlar diýip. Hazreti Aýşe radıyallahu anha şu taýda sorapdyr da. Ýa Resulallah, şu etjek işini edip gorkýarlar, ogrumy şular diýipdir. Ýa binte Siddik diýipdir. Eý, Siddigiň gyzy, beýle dä. Muttagy adamlar şular diýipdir. Hudaýdan gorkýan adamlar şular. Etmeli işleri edip, Hudaý bilen pygambere görä bolup, ýene-de gorkýarlar diýipdir. O şu taýdan şu iman diýenleri şuny dogry düşünmeli. Bir gapdal ýykylsaň mara dogry iman ne? Dogry iman Ro imana howf reja diýe. Hem umydwary, hem gorky gerek. Ta biz ýalta bolan wagtymyz şu gorkuzýan kepler seni galdyryp alyp gaýtýar. Hoş wagtyňda näme hoş kepler sen hoş edip bararkaň öňküden beter şowukmand etýär. Ondan sonra bu ýene Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh babu ma jaa fi kawlin nebi sallallahu aleyhi ve sellem Lew ta'lemune ma a'lemu ledahiktum qalila. Pygamberimiz diýipdir, eger men bilýän zatlarymy siz bilseňiz, az gülerdiňiz diýipdir. Men bilýän zadymy siz bilseňiz. Hadis Abu Zer radiyallahu anh rivayet etýär. Pygamber Hudaý sallam aýdypdyr ki, inni ara ma la tarawun. Men siziň görmeýän zatlaryňyzy görýän diýipdir. Ve esma'u ma la tesma'un. Siziň eşitmeýän zatlaryňyzy eşitýän diýipdir. Birine aýtdy Ustaz Pygamber, Atatis sama We hakka leha en ta'id. Asman ses berdi diýýär. Asman ses berýär. Şu asman bar. Jyk jyk, jyk jyk. Allah bilen näme ses bar onuň. Asman ses berýär, o laýyk şoňa ses bersin. O näme diýip? Ma fiha mawdi'a arba'a asabi. Dört barmak ýer ýok asmanda illa we melekun wazi'un jibhatahu lillahi sajiden. Meger bir perişde şu her dört barmakda bir perişde secde edip ýatyr diýýär Hudaý tebarek we taala. Şu gadar bir agyr şey, öz agyrlygyna gadar agyr, perişdeler de üstüne. Wallahi pygamber kasam içýär, "Lew ta'lemune ma a'lem." Eger meniň bilýän zadymy siz bilseňiz, la dahiktum qalila we la bakaytum kaseera. Az gülüp, az köpden köp aglardyňyz. Ve ma telezzettum bin nisa heleýle bilen alel furuşi düşekde zatda oturyşyp hoş bolmardyňyz. Ve la harajtum ile suadat ol beýiklere ýa çöllere zatlara çykyp tujaruna ilallah Hudaýa gygyrardyňyz. Eý Allah biziň soňumyz näme bolarka diýip. Eger meň eşitýän zadymy siz eşitseňiz, meň görýän zadymy siz görseňiz, siz şeý derdiňiz. Öň bir waka aýdandyr men. Maşat ahunyň gudasy bar. Şi omçolda. Ahun adam o da. O şi Behawetdin diýip gabrystanyň ştada bar. Hangi bir Behawetdin ýok kimesi. Behawetdin o Özbekistan, Tajikistanyň adamy. Bu tada näme işleýär? Hem şol at dakypdyr o da. Ta şu waka geldi diýen gürrüňde ýok aslynda. At dakypdyrlar ýa. Ha, oturyp giden ýeri bir zady diýip. Şoň üstünden şo pul gazanýarlar. Bir seýlediň biri şoda oturypdyr. Pul gazanýar şoň üstünden mütäsifana. Onam şondan niýet ýürgüne tarrak şu familiýalaryň biriniň zyýaratyna bardyk. Gabyr zyýarat etmeklik köp bir sünnet zat, mustahap zat. Erkek adamlar elbetde zenanlara dogry däl. Onam şondan baranda Sürgün tarrak bir ýewre iýmenç ses eşidipdir ýaňky. Özünden soradym. Sonra şu ahunyň men özünden soradym. Sen näme şo gürrüň? Hewre wehşetnak bir ses, zenanaň sesi gabyrdan çykýar diýip. Bir gygyrýar diýä, jydar ýalak diýdi. Howf edip, dodakda uçuklap çykypdyr. Allah bilýär o tada näme gygyrgy barlygyny. Men eşidýän zadym siz eşitseňiz diýip pygamberimiz. Men görýän zadym siz görseňiz, Az gülersiňiz, kän aglarsyňyz. O otada näme azap bar? Pygamber gabryň içinde fakat namaz ep bir namaz jamaatdan galanlyk derekli, namaz ep birinlik derekli. Namaz jamaat juda gene günäkärçilik bar. Namaz ep birinlik derekli Allah Taala şoňa bir däne ýylan, akra, keçel ýylan, keçelligi şundan çürim ke zeher kendiye. Ol okanlygy bir aýlyk ýol diýip durdy. Hudaý saklasyn. Bir metr, iki metr, on metr, ýüz metr däl. Ol okan bir ýylan Allah bile o dünýede näme barlygyny. Şu ýylany musallat etjekler. Daň atandan ta gün dogança çakjak. Näme üçin? Sen meni ertir namaz edip berdiň. Öýleden ta ikinde, ikinden ta akşam, akşamdan ta ýatsy. Şu gadar çakyp durjaklar. Amal näme bolmasa zat? Adam näde şunu çagsa çybyn işler näce bolýar? He? Peygamber Hudaý aleyhisselam şebi Miraçda asmanlara çykarylanda şonda bir leşger görüpdir. Allah bilir defide näme leşger barlygyny, ýeriň aşagynda näme leşger barlygyny. Bir leşger görüpdir, ewi ardy ýok diýip. Bir jemaat gelýär, başga bir mahluk, ewi ardy ýok diýip. O Peygamberimiz şonda Hazreti Cebrilden sorapdyr, kim şula diýipdir. Niräk barýar bular? Näjire bular? Ony ýa Resulullah diýipdir. Adam aleyhisselamdan bäri men şi adamzadyň ogluna kitap getirip äkit getirýän. Adam aleyhisselamdan bäri saňa şeýdeyim. Şu men doý äkidip gelýän, gitýän, gelýän, gitýän, gelýän. Men görüp şu leşgeriň ewardy ýok, şol gidip ýatyr diýdi. Welillahi junudus semawati wal ard. Asmanlaryň, ýeriň leşgeri Allah üçin. Wa ma ya'lemu junud rabbike illa hu. Allah'yň näme leşgerleri bar ýeriň aşagynda, gabyrda, o asmanlarda näme bar, hiç kim bilmeýär. O zaman şu taýdan inşallah bar, şu tälimatlary şu taýda eşitýär, şuny öýde, hanabadada şuny aýtmaklyk gerek. Eşitdirmeklik gerek. Alhamdulillah şu Telegram bar arada bilýäňmi? Men şuny her günde goýýan, şu gürrüňler iki bar arada. Şuny men Telegramda goýýan, öz kanalymda goýýan, başga ýerlere iberýän. Şuny dogana, dosa, ýara Pygamber Hudaýsan keplerini eşitdiripdi bar hem şu suratynda biz hem şu haýra şerik bolmaklyk gerek. Ýene Pygamber Musa da aýdypdyr, min husnul islamil mer terku ma la ya'nihi. Bir adamyň musulmançylygynyň gawulygy diýipdir. Sen gawy musulmanmy ýa tereke musulmanmy? Pygamberimiz aýdypdyr, bir adam musulmanyň gawçylygy şu, bihut zatlardan el çekmeli. Bir aýkany dünýäňe peýdasy ýok, ahyretiň peýdasy ýok. Bihuda zatlardan el çekmeklik. Şo bir bihuda zat ki biziň şäherimizde ýoň, hemme türkmen bar zat näme? Bihud ýatydan soň oturmaklyk. Otur, din otur. Otur bir gazanjyň bolsa, halal logmaň bolsa, hi. Oturmagam bir peýdaýy bolsa, ýöne bihud oturmaklyk şu bir gaty bir günäkärçilik, şondan inşallah göwrämizi çekmeklik gerek. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.